Bela. Salam salam. Şükür olmaya Bela. Gel Arabis. Salam salam. Dayı. Dayışka. Karan tapyan sit. Vay dayı can gelin mi can dayı sen. Ağay men ýaslaşlamy näme eziňe goşup görsün. Ay sana er gözleýänemi. Amaň turýamy diýe way meňe amam ýatsanogam oglum. Yatrayda diýdi, dayı yatrayda ýejem, yatrayda diýdi. Ağay kim maýdy? Neýilip ýatyrmalygyny ay tol Ağay läle can öýtdik magy. Привет, Ксен. Çağalar ödüm dwaýornym. Dwaýornyň kimigi? Etsen tükünsen, etjen. Öde etjen käriň maňa aýtmasa. Salam. Men şunu wara şakaratyn bulaga tamapçy kefirede ýer bilen ýok, etjen bilen tarman bol. Ağay oňor ýaňşy sen ağay. Praçykda otursun da efire girmän. Gaýdym. Bulaga Sen gurçujoň tur ýa-ni. Skopka, ilejik. Ay, gurçuk içine girip gidýär ýagy. Yüzyendir öyle. Ağay makyaj kimdi? Yapma dayı. Ağay kowmugy. Ağay jelep geldiň magy. Säpamyň kowmujary. Ağay läleler bu tort kesýär gidildi. Ağay serep bir ýerden galan okdagy. Ağay men bilýär zatym şu garny doýurmakdagy. Ağay suw galanlyňdy. Ağay şu metin ýanyna gelip jaňa daýdydy, barp jaňa bereýinmi? Bu bizdenik. Ağay läle. Yurjymy. He? Läle parsak bolýarmy? Aýştaýda terit, daýda can şey diye bugun muk berjekmi diye. Ağay Hudaý saklasyn mugtdy. Bizagy bir başga zatyň murun etýäsgi. Ağay la tort diýen oly bular başga. Läle. Toy şot который был. Läle polarovkese bereligi. Ha? Howet polarovkese berelýär. O bu departamenta polarovka edýän bolsa bara normal massaj bilen bolýarmy? Howo, menem şonu ýana gyýdym. Hasan man bir polarovka etýän bolsa bir bize de bir telak goýursy seni balam. Neşelere diýdi. Ağay jelep totduğun var seyirek gelsene öňkü ýalak ýadap bilmän oturmasynlar. Ağay sen bırak Arasaladyň muradyny. Ağay men askoçylma barýany. Syrys bolmaly ýaly. Ağay men balçaly baýryan gyýdym. Yo, bilet. Salon täýesgi bize soň kutur. He, oňor ýaňy klientleň oturda salona gatnaýan bolsaň. Ağay soň kutura tuğulymy köpürýägi. Bolýaly. Läle kinim köpürdirmi? Lälelerem baralmy? Ağay läle. Ha. Bar berilmi? Gelber taýdatdan. Bir er tapaýna nikah ýaly. Bugunam Ağay duraz goýjak men oduň başyndan aýlanýan. Oy, indim sen şamar otundan aýlanjak. Hakyym bilýän ekeniňe. Ağay mene otjak diýdiň, şaşdyk pişirip bersiň öýtdimmi? Hala odun ýatyp urşup bilýänmi diýe.
Kuvvet yalap bilýärmi käşo? Sen taş burşuban bilýän gerek bolsa-la. Agy bol barlak görüli. Läli ki junet. Agy gene diýip ýürege düşdi makeş saňa diýemdi. Ýa normal bol. Hikmet geldi. Yemek yine toçko. Berde gene yok. Gene diýip ýürege düşdi gibi. Ari qabr orlisiri. Suğun içine bit koyuyor diye ayrıca. Agy aman menniä, aman saglyk Ari bu den çağıdır. Qurgunçuluk mu? Başka şeyler biliyorum. Neydi? Ha. Hep aralımı çağırıyalım ya ayılmı? Gelen dört tapalla gibi. Agy her ýerde bir diýip var ýa-hy. Yok lan. Ay. Agy erer diýip ýürege düşdiňleri. Özüňe gözleýän öýtýär. Ağay sen ertem bir diýmetiňmi gıymat garetdiňler meni. Agy bolýa goýsana şuň bilim gelip durgy. Hava boy orta. Ari neydi? Neydi? Ari bara çıkarın oyrul qalan soň kirlenetsegi. Agy toçka kimdiň aýsana dik durup berip bilýärmi diýär. Kimdiň aýsana? Waxy, hep bizde bil galdy mı dik durup berer ýaly. Agy toçka kimdiň aýsana? Şu çoğunluğu diýen kimsen? Ari çoğun kelin soğun mi duran? Vay yok de vay. O hanogul. Kim bir yedek berdi 100 mat berektek bek bererdim molinar mat bilim el turda oğlum. Geley. Da şükür olmadım. Oyunu dilerdik. Yaşarlı. Deli. Açak edip berip bilýän 2 ay korup aldyryp berip bilýän diýe. Agoş. Kime diýen aýdan onu? Agydylary diýä oğlum. Yohanagul sen ane gülelek gelsin ne gülelek yoga. Seni tanıdın mı diye. Agy, blog etýärse toçka kimdiň bol dogry adyň aýt. Neydi? He. Ari bir yaşayanlısın. Meni Köstügi. ondan bokurda Agy meni arıňam kaçak. Doğru satresin aytdy barada. Agy meni öýünü bilýän gyýor gidemi. Anyalla uçsarys bolýarlar. Jana wala matere daýyň dämi. Wıcı. Ay. Pau. O cezat matere daýyň. Bıçık. Ay bunu yatıran okmuğu. Yatarda. Neydi? Läli özüňe meňzat durlaby. Yok. Näme ýok, komşuň kymýar. Hadi. Ayda wahana görünmüyor. Ahar ortama burçluyor mu? Ay läli. He. Ýa-da özüňe meňzat durla. Yok. Kimikler? Ağlamasana. Neydi odun kimi ya hukumetin kimi? Güzel. Zigin küçük cihazat koyacağız. Ay komşu gatan özüm. Bir zatçı. Hocam, Amalia. Salam. Hocam. Oh. Anlaman tanışmalan yok mu? Ya yoksa tanışmalan mı? Analı da. Fişirsin işte. Ver gayır. Ne mi diyen? 20 yaşın hele. Köşülmeyen köşülmeyen. Şu çıkmanlar. Normal tanışmalan. Yaman kufada var. Da şükür. Akır tukur diyen miydim?
Ay şükürsi. Näme? Tanayan ama tanımayanlar dostları var, çorları var. Neden olursa Kimeysen tanımadım la nakış. ha? Kimeysen yireli. Yok, doğum tanappalan o efirde tanışma. Bilmiyorum diye. Yirelin ayta tanışma. Yirelin bıraksa. Ha, Gökçe Drobası. Gökçe Drobası ya lelang joro simulyari. Baraydı. Ul rapi geliyor, ne nesinci? 45-nji yıl bala men tenýän olmam. Yok. Vay ma, sork ben gidin koni. Ha. Tamam. Yaşardık bolan ok bizeri. Yo. Время забирать diýär, näçe ýaşartdy o sen. Ay bolmasa sizde vakt çıkaran. Ýok, sen sokup çykaraýyn tüýdi. Ay men tağım ya. La ben kokam senin. Bally ulko. Şeýle keň pas. Salam, salam, salam. Hana ol. Otur. Alo. Salam lan. Alo. Salam lan. O merdeyleňe. Awatmyň gowmady. Armady. Otur ver diýen gülelek geldi men aýdar otur ver de. Beýle. Yan hele gitdänkime? Ay bir kolla oýnatýatly bir. Sana yana men oglanlar ay. Antar bir men çıkraýyn da. Alo. Ha. Aleyküm selam. Awala. Awa. Oh, anış gowmaýatla. Gel goşul bereýin bolandan. Oda, da. Imo bäste. Imo bäste. Imo bäs. Wow, meni firmaýla. Da. Kırklar yarar oğlan. Şun aýraý da men telefonuma goýan okda bıçagalay. Alo. Olala. Haydi. Salam, salam. Başa edin ha. Ayo, jaň elýäşmat, kim kädi bolsan tanışmak emi. Oh. Yakına beyler mı? Yok, menki de bilmekle. Leyla bu sayda diye. Gittin yine. Futbol oynayacak olan. Futbol oynayacak. Niretin Leyla? Köşülü men, köşü. Öyle nesinci? 45. Toldun hiç? 45-nji yıl ýene. Gelanışke. Yasız. Ekeliyorum. Selam gayret. Haydi. Dolu garaş. Ay içen bile. Lütfen blokta yatira geçen o var o. Geçti mi? 20 saniye geçen o var. Dur oğlanlar oklayın da bana. Kimde kristal olsa gayrat edin. Ay bana geçti bitmeler. Anuş. Alo. Oktay yürümekten bolu lele. Veren son. Hayratı. Anuş sen mi? Ova. Ne Ahmet ya? Bırak Kim ulan. şuma şutturan Anuş sen mi? Ahmet mi? Ha? Anuş sen mi diye? Ova men.
Men. Oklayda 20 santim. Owa men. Oklayda 20 santim. Yok, ayırsana. Bak okçu kuzirekden okta 100 son kristal blok diye tireçme. Bolya ýa o sorama tutar oklay hayrat et. Aha. Oğum sağalar oğumu. Giden o. Oğlanlar. Oğuştan valle. Oğul berayın da ma. Kim bağırsa kardına berayın o bercek atıp. Bilgin şu bloktan. Alakta köyünü. İsteyen tanışlam yokmuş taydı. Yok oynayan. Ana berdi. Юрачик, спасибо тебе. Мен onun sana verer ama. Gel kadın bollu. Sana gel kadın. Milletler. Юрачик мен ondan kristal vergen madır. 20 tane oluyor. Ne döndüm men. Geçen bir ay versek veremem. Спасибо. Юрачик. Sen efirasyon benim bar oklarım bu ama. He, imcek mi canım? Tanıdın beni. Salam oğlum Leyla. Kudaş, korkmayadın. Tanımadım la seni. Tanıdın Ha? Tanıdın beni. Abi niye oynaman işi var? Sarı sevilen Adidas me maskaydan valla. Sarı sevilen. Devran sen mi? Video mi? Lupa Yok. bak. Ya sen blog. Sevilen Sen Video. zaten video değil mi? Niyecek. Ha? Ayakla da. Niyecek. Gâli. Hala. Şimdi de. Gazalı men gazalı. Devran. Ha. Azat dönmedin. Güdüne tuğratın mı yatma? Samir. Ha? Azat dönmedin. Güdüne tuğratın mı yatma? Ne kadar dönmedim. Kırık Oo. Hasta oturan sağatlı mı? Yok. Devran çıkmaz. Ne var? Vursun mu? Ya mir tekir zemen. Валочек, спасибо тебе. Yo, neme? Подвал, отронялы. Lala ina. Teden iray. Senne. Teden iray de vura. Alo. Kovma. Ha, şükür kovmayalım. O nahili. Ah, Ne mi? Kelle ağrıyor. Onda ne mi? Ne mi yürüdeki? Yürüleyelim. Karaca. Oo, kovmaya atayla. Da şükür. Yinem kovmay. Yürü ağrıyor. Lale sen ne mi? Karaca yürümü. Balay ne mi? Layta. Şullung doğun. Ne mi yürüyde? Sen jatı kuru ağrıyor. Uy. Bir student vraç alıyor da men bilmem. Vraç et koydular. Mr. X. Gelene. kovma aşkım. O miatayla Mr. X. Sim. Mr. Pexel. Ha? Men sana ne satar?
Men sana näçe sapar diýmeli, goş meni diýip. Gördüňmi? Ne men gördümmi? Nomeryňmy? Onuň ne? Awa. Goş bili. Menmi? Awa. Ay bir şükleýän hepde garaşar bir zatlar bolsunna. Näme bolsunna? Yok, öz işimizle. Üýdäki azık Goşlyçka bam garaşan. Hı? Goş garaşan diýen. Bolya garaşyber. Kurulda näme demäňdi? Alo, ha, salam garaşypsyn. Dost goşup. Dost goşup bolsa şeýdigin sarartman men goşupdylaýdy. İstediğim için. Mildaýmy? Dünýä diýdi, sen üçin alnam bolsa diýdim, sen üçin berýär diýdi. Ma wagtyna getdir diýdi. On diýerler anam ýok diýdi. Men öz diýse diýdi. Beregin diýdi.